Assalamu alaykum. Biz Ediyatsan video studiyasının video yazılarını tomaş etip başlayan Ediyat tomaşaçılar ne bilşimedi alay şu gün. Ene bugün Toymurad ağamızın Bakar gelinecemizin mehriban perzendi. Ene bizim hem Ediyat kardeşimiz. Bir ezber alıp bar jegdimiz. Penacan öyleniya bugün ne? Allah'ım rasılarından devletli o jonaşlar yal toyların izi yine de toylara ulaşıversin. Ömrümün süýjüligi men sen nem üçin söýýän bilýärmi? Özümem tapamak soraga jogap. Ýöne arzularymyň baryna sen var. Olar şeýle bir köp. Sanasaň sogap. Batly bolmak üçin, baýamak üçin. Zerden näl üýümiň rızkaly bilen hemem bir ömürlük hoşlaşmak üçin ýüregimiň biderek gysmak bilen men seni näme üçin söýýän bilýärmi? Tör diwarym berkçe saklamak üçin maňa berenlerini enem atamyň artykmajy bilen haklamak üçin Üşäp, özgöler görüp düşümde Yatyrkam üstüme yapmak üçin bir gün çağızıklam ece dişende sen gelip olary öpmek üçin. Bravo el çarpya. Senelim Devran Nuri for owadan söýüp aýdymyň ýerine ýetirýär. Davaramyň sebäpkärleri bolsa söýgü çansy bilen davarany başlaýarlar. Ýerite ýaşlaryň akbatynyň şanyna Devran Nuri. Senne, yüreğim senne, men kalbıma girdin seninle. Toyda nikahlarıydı, arzularım aydiyarı şeyle. Söz vergen seni söymene, sen bilen balık kurmağa, elmeden bile olmana söz vergen. Söz vergen seni söymene, sen bilen balık kurmağa, elmeden bile olmana söz vergen. Mehrinden ganaly bilegem. Bir sözlerinden ganaly. Akbal bilen eçe yaş veren bolsa şunça bakal bir dünýäde galaly. Yaşlar bakty bolam, owadan ýaşa. Elim nuruny seçýär her ýalladylar üstünden kaçýar. Gözlerime bakýar, gürler arzular seçýär. Söz berýän seni söýmäne, sen bilen bagyt kurmağa, elmedam bile bol
şeyle şagalanly, şeyle ruhulatyp bilen dowam edýän bag toýmasy ve ýene-de ajaýyp ardulary ýadga geçirmekmidi. Dowam edýär tährimallar. Joram tapar meňle bagtly ol. Dogan jam bagtly ol. Fena dost bagtly ol. Bagtly ol, bagtly ýaşa. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýşylaň öňüne toý dik geleli. Pelagal bahar önce bagtly ol. Aýdan bagtly ol. Bagtly ol pela. Toýlar taýyl olsun, aslanım bagtly olsun. Fena bagtly ol. Aga bagtly ol. Oğlum haşırım uçlu Muhammed'e. Karamella super lady Fadeydik ya baby على مدة العجيبة هجيب حياتك ايدي رهدت قدمت لها تعريبة خاملة بدي حالة مكابة ما بتاكل مرتاديلا ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة Karamella super lady Fadeydik ya baby على مدة العجيبة مش هجيب حياتك ايدي رهدت قدمت لها تعريبة خاملة بدي حالة مكابة ما بتاكل مرتاديلا ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة ولا ما علي يجري حلو وبتحال السيري سكسي ليدي بتخورش بالمدينة